Zınlar hiç vakti goýuňa ödüp aýynda da habar eşitmeýärler diye. Hudaý şun gatsan aýdýar. Innahum anis sam'i lama'zulun. Periştelen gurrunu asmanlarda gurrunu eşitip başarmaýarlar diye. Ohum çyn yalan bir tovar gurrunlar mizinne bilen oklaýarlar. Öz adamsyna şu porhan ulukon haram işe diýen adamlara. Ohum o da yalan çyn garşyryp aýdýar. Falanyňky dogry çykdy, dogry çykdy. Aýyndadan bilýän bolsa bardaşyň men ýene ýarym saatdan näme bolýan nida? Men nime özüň näme bolýan diýeni ýarym saatdan. Eger ýarym saat 5 dagy ýene 1 saniýeden özüň näme bolýadygyny bilse, hiç başarmaz. Ýöne ola qorrak milletten tejribesi bilen ýa bir towar bir hokkology bilen teň agyňdan kesip aýdypty. Bar şoň jyny barmyşdyk, kafir jynyna ýanyna barmyşdyk, şoňa habar berýänmişdik da. Emma aýyndadan habar berýän men diýen bolsa, ha sen ýene 5 dagdan näme bolýan diýip? Näme bir dünýäň içinde gyzyl kümüşleri ýerden ýygnaň atdy, näme gesipden gorlum, halkyň milletin pulun sortdan horlapdan diýip aýtdy. Tanetde bar ýanyna. Men näme